Russiya döwletine garşy giyirdilen bir näçe sanksiýalar ýurdun ykdysady çökünlüğiniň gün geçdikçe agyrlaşýanlygy duýulyp başlanyldy. Всё будет гораздо хуже, и не только с экономической точки зрения. Bu arada Rus medialarının habar vermeğine göre Google, YouTube, TikTok ýa-da sosial media ulgamlary özüniň işleyişinde belli bir çäklendirme girdilenligi, mundan başga da Netflix, IKEA, Microsoft we ýene bir näçe daşary ýurt kompaniýalary özleriniň iş ýerlerini ýapylýandyklary we bunyň netijesinde köp sanly Rus halkynyň işsiz galjakdygy barada belläp geçýärler. Şol sanyna ady karit önümlerinin hem yetmezçiligi duýurup, satış bahalarynyň ýokarlanýanlygy görkezilýär. Geçen 13 günün içinde bir Amerikan dollary 140 Rus rubelini geçti. Ykdysady ýagdaýyň yaramadlaşýanlygy netijesinde köp sanly Rus millionerler hem özleriniň karyeralaryny satışa çykarýarlar. From Roman Abramovich, it confirmed. Angliýanyň habar mediasyna aýdyrşyna göre, Chelsea futbol toparynyň ýol başçysy Rus milliarder Roman Abramovich özüniň futbol toparyny satışa çykarýanlygy aýdylýar.